şu video like ve repost edilen şular ýaly ajaýyp jaý meýesler etsin. Elbetde jaýlar diýen kontentimizin birinji sanyna başlaýar. Kime gylykly bolsa ýörüň meň bilen. Ha dostlar, bu jaýmyzyň howlusynyň demirleriniň material ýörüýte daşar ýurtdan zakaz edip ýasadylan howly gaty uly waratalary jaýmyzyň howlusynyň giňligine seredin. Bu howla meselen 5 tane 10 tane Mercedes'in olsa da Maybach'ın olsa da Highlander'ın olsa da 5 tane sığıya. Bu jaýyň esas maksady rahatlyk, udobstwo hem uly maşgala. Köp adam öz janynyň gadryny bilmek üçin o ýerde ýaşanyk gower ýa-da elbetde bu jaýmyzam o ýerde ýerleşdi-de udobstwosy şäheriňkinden hem gowy. Seredin? Ha dostlar, bu jaýmyzda udobstwonyň esasy boluşy banya tualet, ýagny ul jaýmyzda ikisi bar, içinde daşynda bir banya bar. O banyada meselem vremyankasy bärem 3 komut vremyankasynyň özi. 2 komutmy? Başlan 2 komut. Elbetde bu jaýda ýörüýte mangal zonasy bar. Gadan gazoja bol Hudaý ýoly, toý et. Garaz hemme zat döredilen siz üçin. Howlymyzyň ene bir aýratyn ýeri, howlymyzda 8 tonnalyk howuz hem ýerleşdirilen. Ana jaýmyzyň rahatlygy, ýagny howlusynyň arasy howada bolmak üçin ýörüýte jaýmyzyň her bir nokadyny ýörüýte daşar ýurtdan baglar getirilip oturdulan. Görüşmek ýaly. Olam diňe de münasip. Jaýmyzda hem udobstwa döredilen ýanka içimiz ýaly ine ýörüýte bir howlymyzyň bir burçyny bezaýip oturan sallanjak. Muňam daşy demirler daşar ýurtdan getirilen ýörüýte. Olam diňe de münasip. Ene ýörüýte fotozona üçin aýyn şekilli bu aýa seretdiren özüň aýda ýalyp duýan. Biram şular ýaly ajaýyp atmosferada öz maşgalaň bilen daşynda oturup uzun biraz oturup iýip içmek üçin. Hoja hemme zat saldynar. Ha dostlar, daşynda bir kuchня biram içinde de bir kuchня. Ýer. Ha dostlar, kuchňamyz içinde kuchňada ýörüýte telewizor, bäde oturup ýanky stoly bärik täzeden aýratyn stola moýup oturup bolýar. Холодильник, mikrovalnovka, duhovka hemme zat. Ýagny mebeller neçenli hemmesi original, gowy kачествоda edilen. Ýörüýte siz üçin. Jaýmyzyň ine ikinji banya tualeti, bärde de kirmaşyn hemme zat bärde ýerleşdirilen. Olam siziň udobstwaňyz üçin. Ine de jaýmyzyň ýene bir komtuny aýratyn tualet banya, duşawa hemme zat bar. Ine jaýmyzyň iň kiçik otagy diýsek, ýalňyşmaz, hemme otagy mundan hem giň. Bäri illi boý jaýam şular ýaly mebeller bilen üçin edilen remonty high-tech. Daja mebelleriniň gaplarynyň hemmesi özi ýapylýar. Garaz bäriniň gelin jaýym etip bolýar. Ýa-da dets kontum etip bolýar. Siziň udobstwaňyz üçin her hil komutlary aýratyn edilen. Ha telewizora morduňyz aşagynyň pastavkasyna morduňyz ýörüýte jaý atapleniýalary aýratyn hemme zat gurnulan. Ondan daşaram öne gel kameraçy lustrol zatlaryň ponu full ýagdaýda original zat goýulan. Daja şu tutularynyň özüm Jennifer Lopez'in öýündäki tutulara meňzeş tutup bolan üçin goýulýar. Aýnalary tutuş vitrajny, ene howlyň içi ponu oturan ýerde görünýär, uly aýna. Bärdenim girip bolýar jaýa, otaydanam girip bolýar, kuchňada da, daşynda da we içinde de bar. Biram owadan mebeller bilen elbetde iň soňky gowy kачествоda mebeller bilen hem ýörüýte üçin edilen. Bu mebeller hem ýörüýte daşar ýurtdan getirilen. Jaýyň tutýan meýdany 9 sotuk bolup, howlusyň tutýan meýdany 9 sotuk bolup, ýokarsy jaýyň ýokarsy monolit. Görýäňizmi? Bu ne köş goýulan ýörüýte. Jaýmyzyň hemme gapysy ýörüýte original daşar ýurtdan ýörüýte getirilen olam siz üçin. Elbetde jaýmyz gönümel eýesinden albilýäňiz. Gönümel eýesinden albilýäňiz. Ýene bir ýerde gaýdýan, göni eýesinden. Biram habarlaşmak üçin telefon belgiler aşağıda goýan. Şu videony like, repost edip dostuňyz bilen paýlaşmak unutmaň. Elbetde kimiň nesibesi bolsa gelip alyp bilersiňiz. Nomer aşağıda bellänen. Bizden aýrylmaň bolýarmy?